4. Qarı 4'ten ara geçemiz o. Sürücüm koştu onu. 8 adama köp bolýar tegel. 10 12 boljak bolsa ýa bulan ýalňyş ýazny säbäbi. Qaqatyna Daýdyp bilmedi ýa. No, onu ayırıp bolanok. Ne bolýar gelini bilen gaýyny bolsa. Neme bolýar ejesi bilen gyýry, rahat goşulyp bilýär, ejesi bolsa gaýyny. Neme goşulyp bilýär ejesi, eger bilen aýaly bolsa, qaqasy bollo bolýar eger bolsa. O men pikirimçe 4 mukaddiýan. Ha jogap 4. Ýalňyz tamam. Hani. Kabul edýäs soragy. Aşağı çägäň ýaşajyty, edit funksionali. Avtobusun içinde gelini bilen gaýyny, eger bilen aýaly, enesi bilen agtygy, bilen qaqy, ejesi bilen gyýdy, gyýdy bilen qaqady şäkere bar. Avtobusun içinde näçe ýolagçy bar. Gelini gaýyny, kadym. Eger aýaly. Eger noşýat. Enesi bilen agtygy, agty noşýat. Eje bilen qaqy ýaky, gelini bilen eger noşýat, eje bilen qaqy, eje bilen gyýdy. Ejesi gelini gyýdy, agtygy. Qaqaty, gyýdy, agtygy. Şunlukda avtobusun içinde dogry jogap. Az jogap 4 tane ýolagçy şäkere barýar jogap dogry bilyp ýatydy. Ýütüremden bähtäşimden 4 tane sowalyna dogry jogap bermegi başardy. Qyynakmy? Ay biraz şu qyynrak eken. Edit diýdiňizmi soraw beren? Edit fiýolady. Indi mundan qyyn Edit soğuk alıp bilmedik için mene halama diyor. Köplenç men Tomosos'un tarafında bolýan. Şonu ardan çıkarmaly. 5-nji toragymyz haýty belgini açaly. Şunun bildim. Iň soňky hemişe 10 açylar diýip 10'la gowlat goýarlar diýip bara tersine şunu açarlar diýip 10 açaýar. Ratgo 10 belgini açýar. Ýa-da 10 belgide baýrak almak boýunça siziň bilen Balkan vilayatynyň ýaşaýjy Enes Taparova yarışya. Enes Taparova wafly süren enjamy almak boýunça siziň bilen yarışya, käme marketing sowagy diýip. Enes Taparova towaşaýdy. Ýyl fenomeniýatyny Lu ýylyndan, ýani balyk ýylyndan soň haýsy ýyl gelýär. A jogap sygyr, B jogap towşun, C jogap barf, D jogap ýylan. Ene şonu men anyk bilýän. Bilem ok. Anyk bilýän. Ende şunu pikirlenmeli. Onda biz näme deli? Ýyl fenomeniýatyny Lu ýylyndan soň haýsy ýyl gelýär. Ýylbaşy, sıçan, sygyr, barf, towşun, Lu ýylyny tanajak. Ýylyny tanadan bilerdim. Tanatma bolum mümkinçilikden peýdalanýar. Men şu gepleşikde otyn bar bolum. Gepleşikde otyn ata geldiň gepleşiginde ondan bir gepleşikde bolyn. Ýylyň fenomeniýatyny Lu ýylyndan soň haýsy ýyl gelýär diýip soraw berýär. A sygyr, B towşun, C barf, D ýylan ýa şolaň haýsy dogry? Ýylan bolýar. Hani ýylan ýa ondan häzir dogry bolsa, näme ýa-ýalňy sorada men hyp jaňat baýdaýam. Bolsa bolum, bolsa. Maslahatlaşdyk. Özüňe pikir alýşdyň. Ýylan ýylim hadi. Atoy. Ne jogap ýylan ýyly. Kabul edýär. Ýyl fenomeniýatyny Lu ýylyndan soň haýsy ýyl gelýär? Sowalyň dogry jogaby sygyr, towşun, barf ýa-da ýylan. Men sana wajyn sanaýyn. Ýylbaşy jemol sanna. Sıçan, sygyr, barf, towşun, Lu ýylan. Ne de bätejimiň bu sowalyna biz ýylan diýip dogry jogap berdik. Hemen bätejimizde 10 tan soragyň deň ýarty, 5 tan soragyň dogry jogabyny bildik. Birem gutlaşýan söhbetde şol öldürdi. Bizden daş. Parahat bizim hemmämizin bilşimiz ýaly siz aýdym saat äleminde, sungut äleminde öz o wadaňyzy bilen bir şeýle bir ýürege ýaqyn, söýgü aýdymlaryňyz bilen dinleýijileriň arasynda uly meşhurlygy eýe bolýaňyz häzir hem bir näçe aýdymlaryňyzy söýüp bizim telewizionyamyzda, radiomyzda, toýlarymyzda, bayramlarymyzda uly köp bilen dinleýäs. Biz aýdym saata girişmeden öňürdi Belarusyada başga ugur boýunça okap bilim aldyňyz.
Hawa. Sonra bolsa yurdumuzda Türkmen Döwlet Medeniyet Institutunyň öz uğruňyz söýýän kärni boýunça okap bilim alýar. Ni şularyň ara baglanyşygy sunugoda gelmeňiz bardy bir aýdyp berdiler. Dogrusy ataýly biziň hiç bir kakymyň aňyrtynda da, ejem aňyrtynda da bir bagysy bolup tanalyp, bagysy neme ýok. Aýdymçy bolup neme tanalyp. Hawa. Ýöne men bir agam bardy. Ona Bahadır Pürjaev diýerler. Özü gitara saguralyny aýdym aýdýady. Özüne ýöne şeýle öz bir lezzeti üçin aýdýatda. Hawa, şol Bahadır Pürjaev, Bahadır kakam aýdym aýdanda men ýanyna oturup dinleýärdim, şeýdi. Pöwüslendim de şondan gitara çalmany hem aýdym aýtman. Soň Eýem Halip alamyň köpüsi aýdymlaryny dinläp, ene Türkmenistanyň halk artisti Anul Murat Durdiýew we Halip alamyň köpüsiniň aýdyşyny dinläp, özüm aýdym zadyýam ýaşykdan höwesim bolan üçin men gijirek başladym aýdyma ýöne höweslenip gördüm de. Onuň kakam Recep Pürjaev meni öz ýaly ýanyny söndürjetmek üçin Belarus döwletine uğratdy. Okumany. O taýda ýanyny söndürjek, o taýdaky okuwym utarym gelýär ne öz höwesimi. Nem öz höwesimi Türkmen Döwlet Medeniyet Institutunyna Mehriban Gahraman arkadamynyň taýatyna bir girip okumak, talip bolmak meýser etdi. Ondan mektep döwründe aýdýadyňyzmy? Aýdym. Mektep döwründe hawa bir höwesim bar diýene edil mektepde aýdym aýdyp ýa bir bayramçylyklara çykyp oňal aýdymyk diýene daşyndan höwesim barda. Ilymdan gaýtdyň öwürýärdiňiz? Ilymdan men özüm hem ijad aýdan geografiýany öwürýär. Geografiýany öwürýär. Hawa. Onuň sondan soňra aýdymy höwet edip meni ýöne ilkinji höwetlendiren Halip alamydan hem öň diýsen men ýalňyşmaryn men agam Bahadır Pürjaev. Soň öz bir öz lezzetine özçe aýdyp çalýatda gitara. Soňdan görüp men de şondan görüp höwetlendim. Ol bolsa näme gelecekde şeýle bir höwetini artdyryp hakim owalyny bir meşhurlugy ýetirmäge öňüň uly ýardamy berýärdi. Onuň Halipa şähertligiň bir görnüşi. Halipa şähertligiň bir görnüşi. Mundan beýlen paratly size döredüjük eleminde diňe üstünlikleri tüýsüreňizden ardy edýär. Owalyny belentden belent ýanlantyr Mehriban arkadagy ýurdumyzy wagt edýän aýdymdan höwür köp bordum. Sag ol ata. Sag bolun. Mehriban vatandaşlar biz onun bir telewiýasyňyzy bilen dowam edýär. Paradyny soralardan keň daşlaşmaly soralara girşeli. Mehriban vatandaşlar bizden daşlaşmaýan biz gepleşmeden bu gerek sanly Rıskal Mebel dukanynda ýadyr edýär, bize tomoş edin. Ýankem beleşmi diýär inni soralarymyz kem-kemden kynlaşar. Bizim bäýatdaşymyzda 50 metrik bäşdan belgimiz galdy. Gaýsy belgini açary? Aýgil 7 açyk. 7 belgi. Ýaşaýjy häzir siziň bilen bäýatdaşýar. 7 belgide de Kamil markadyň gymmatbaha sowgatlaryň biri bolan bu gaýnadyjy enjam baýrakda. Soraw şeýle. Ritmli gimnastika sada goşup ýerine ýetirilýän sagallyş maksatly fiziki maşyklar nähil adlandyrylýar. Ritmli gimnastika sada goşulup ýerine ýetirilýän sagallyş maksatly fiziki maşyklar nähil adlandyrylýar. A jogap diving, B jogap surfing, C jogap aerobika, D jogap akrobatika. Ritmli gimnastika diýme. Ritmli, hawa aýdym taýdy ýanyna, aýdym taýdy goýuberilip edilýän maşykda diving bolup bilmem kädýär. Ol suwuň aşagynaky ýüdülüp, hawa nime? Suwuň aşagyna ýüdülänleri. Hawa diving. Surfing ol suwuň ýokardyna, tagtaň üstüne durup, agaçyň üstüne durup edilýän sport. Hawa surfing. Aerobika ýa-da akrobatika. Akrobatika biz olar nerede köp görýär? Sirkde köp görýär. Akrobatikany illerine taýak alyp şeýle dünýäler ýa aerobika bolsa akrobatika bolsa akrobatika sirk gödüň edýär. Hawa sirk. Ýöne onu da aşagyna saly goýberýärler eger bilýän bolsa. Ödüm ýüpden atylyp owada. Hawa, şonu aşagyna saly goýýar. Hawa, ýöne olam diýip bolýar. Ýöne aerobika bolsa şurada soragyny sermeli. Ritmli gimnastika sada goşup ýerine. Olanda ritmli gimnastika boljak bolsa
akrobatika bolup bilmeýär, men aerobika, gimnastika diýen ýaly. Özün sagallış maksatly fiziki maşglar diýip. Nerelerde Men hem şu iki soruň arasynda şu wagt bulaşýan gimnastika. İki soru, iki yokurkyna gün aýraýmaly. Täze ýerine ika ýok. Şoň üçin men aerobika mukadiýan. Täze gyýlar şonu tant edip maşk edip nime diýerler. Şo naşana sal bol. Sport zallaryna görüp. Yani akrobatika olmagy mümkin. Gimnastika, tika, olamaly bilerini şu. Oşulmalar näde şartlar? Kırjınlanýar, hemem jogap berýär. Aerobika. Şeýle jogap aerobika. Ýalňyş bolsa. Ýalňyş baglan mümkinçilikler peýdalanýar. Ýalňyş bolsa mawluda mana aýwan gutlardy der. Yani akrobatika olmagy mümkin. Akrobatika diýerim ki. Akrobatika da bolup. Aerobika. Atoy soňa kabul edýär. Ritmli gimnastika, sahada oşup ýerine ýetirilýän sagallış maksatly fiziki maşglar nähili atlandyrylýar. Diving, surfing ola däl, akrobatika ol tomoşaçylara görkezilýän oýunyň görnüşleri. Akrobatika. Akrobatlar diýilýär. Oýunyň görkezilişleri. Sagallış maksatly fiziki maşglary olar. Ritmli gimnastika, aerobika. Jogap dogry berekeler. Şeýle jogap aerobika bu sowalyň dogry jogaby berekeler. Biz gutdaýasdy, hemem bäsleşigini dowam edýäs. Kıynaşýarmy parahat soralar? Gittikçe kıynaşýar. Kıynaşýar. Biz gepleşigimiň dowamlygyna geografiýa bilen baglanşykly sowalarymyz öňümizden çykardyk. Umid edýäs ki geografiýany gogorýan. Towy. Indi haýt belina. Indi pikirlenmeler ýerde. Car sharing näme? Kısaç soru. Car sharing näme? Kireyni avtolog almak, B jogap tansyň görnüşi, C jogap sportyň görnüşi. Tansyň görnüşini atayla aýrýas. Sportyň görnüşini aýrýas. Täze öňüne car, maşin, avtolog. Eýem o söz var. Şoň üçin ýa avtobus ustasy bolýar. Ýa-da kireyni avtolog almak bolýar. Car sharing. Men pikirimçe kireyni avtolog almak mukadiýan car sharing. İnglisçe terjime etmeli. Terjime etsen ha, şo bolýar. Ki belki avtobus ustasydyr. Yok, onu bas bolardy diýen. Yok, man avtobusyň bolardy söz. Ustasy bolsa, ustasy edem bolardy. Men pikirimçe. Ola avtobus ustasy diýjek bolsaň, bizden avtobus ustasy diýär-de. Şoňa ýöne usta diýip bolana, mysal üçin. Avtobus ustasy. Munna car diýen bolsa, avtolog. Men pikirimçe kireyni avtolog almak gadiýan. Jogap kireyni avtolog almak. Kabul edýär. Jogapdy. Ferdar Şarif 7-nji sowalymyzda Parahat Turjaew bilen ýarşýa gysgaçyk sowal car sharing näme? Kireyni avtolog almak diýen biziň mehmanymyz jogap berýän. Jogap dogrymy? Terjime edildi. İnglis dilinden terjime edildi. Car avtolog diýmek, share diýmek näme? Share diýmek bilen Car diýen ýalyk birda. Kart sözünde manydyr. Paýlaşmak, manyny berýär. Şonda kireyni avtolog almak, karyň şeň diýmek. Jogap dogry. Berekeler gutlaýas bäýatlaşyňyzda 7 sany sowalymyzda dogry jogap berdiňiz. Ellenmedigen 2 sany mümkinçiligiňiz, hemem 3 sany belgiler bar. 1, 2, 3-nji belgiler. Gel onu. Indi şöyle sowgatlarym taýhanlamaly ýere geldi-de. Mektepde ikilik alman halamaýysym ýaly ikilik aýraly. İkilik belgini aýrýas. İkilik belgide biziň bäýatlaşyňyzda Temil markadyň gymmat bahaly sowgatlarynyň biri bolan kökü taýýarlaýjy enjamy almak boýunça siziň bilen Lewap welaýatynyň ýaşaýjy Maksat Seytakow ýaşaýar. Maksat Seytakowyň tawaşyly. Siziň özüňiz gitara salyp çalýaňyz. Sonra mandalina sadyk rol bilen baglanşykly. Mandalina sadyk roly nirede döredilipdir? Mandalina sadyk roly nirede döredilipdir? A jogap Wengriýada, B jogap Ispaniýada, C jogap Italiýada, D jogap Germaniýada. Mandalina sadyk roly. Biziň halipamyz Türkmenistanyň halk artisti Gahadur Täjim, Gahadur Täjim. Sadyk rolyny çalyp şeýler owadan aýdymlary ýerine ýetirýär. Şol sadyk rol nirede döredilipdir? Wagt saň etmek mümkinçiligi ýok. Ýogam halipamyz Gahadur Täjim we jaňa soradan
bilýär. Önem bilerdi. Mümkinçiligimiz ýokdan. Ýöne bir gedek ýaňyşmak bolan mümkinçilik bar, elli mümkinçiligimiz bar, peýdalanıp bilýär. Mandalina. Mandalina boljak bolsa, Germaniýada men pikirimçe Wengriýamka. Ya Wengriýa, ya Germaniýa, ya Italiýa, ya Ispaniýa. Şoň haýdymmadan ýerde bu wanyň. Gel şu gedek men hiç sowgadam bilebermedi diýmesinler. Ýalňyş göreli şu gedek. Ýöne de bolsa bätdi. Ýeňi bolsa. Mümkinçilikde peýda jogap Ispaniýa gitdi. Jogaplarda galdy Wengriýa, şeýle de Italiýa. Tamam, gel çeýdi ýaly. Wengriýada düzäp jogap berýär, bu sowalyň dogry jogaby diýär. Jogap dogrymy? Ispaniýa däl. Germaniýada däl. Wengriýada Italiýa. Ýalňyş bolsa onda maksat peýtak futlardy. Mandalina favoroli. Nerede döredipdir. Wengriýa Ýewropada iň ulu ösünçleriň biri. Italiýada edilşeýli. Italiýa öz gadymlygy bilen hakim tapawutlanýar. Mandalina Wenger halklarynyň sözlerine gidip. Gawat men şoň üçin jogap Wengriýa. Bu soragyň dogry jogaby paragat. A jogap Wengriýa. Del, jogap Italiýa ilgazy däretjegini bu sowalyna dogry jogap berme başardan. Gutlaýan tüýtüregimizden hakykatan hem Mandalina sadurly gadymy ýurtlaryň biri bolan Italiýada dördürlýär. Dogry maýdan özüm ine gitara saduralyna çalýan hem çalýan hem maýdan. Gitara meňler sadural şu. Aslında ýöne şonu da men şonu haýdy döwletden gelip çykany dogry maýdan bilemok. Ýöne şu wagt Wengriýa diýip, mandolina diýip, bir hilek Wengriýalaň diýäjek söz ýaly bolup dur, ýöne italyan diline de meňdäp dur. Şoň üçin eger ýalňyş bolan bolsa biz maksat eýtek gutlardy. Biz bähertejimiň jenneji towanyny sen ýetip bilýär. 2 belgi galdy. 2 belgi şulaň birinde Kamil markadyň gymmat bahaly towatlaryň biri bolan ütük bu. Birinde de köýke taýýarlaýjy enjam bar. Aýdym bolsa birinde. Aýtnaşar birligimi ýa-da üçlügi? Gel üçlügi açaly. Üçlük belgini açacağız. Üçlük belgide gatgoy. Üçlük belgide sizin biýjaňyzda ya ütük ýa-da köýke taýýarlaýjy düşünmeliler. Üçlük belgide biýjaňyzda Kamil markadyň gymmat bahaly towady köýke taýýarlaýjy enjam düşdi. Birlik belgide ýeňişli belgi diýip biz umyt edýäs. Elbetde onda da ütük baýrakdy dur. Ýöne oňa etmek üçin üçlük belgidäki soragydan geçmeli. Mary vilayatynyň ýaşaýjy Mehri Şaryýew ýolady. Bu sowady Gatyr kyn bolmada diýip umyt edýäs, ýöne şolşygyny sorap, agtygyň saňa kim bolýar? Agtygy saňa kim bolýar? Agtygym jogap berýdi. Hakim kirlenmäge bolar ýaly. Hani? A jogap gowluk, B jogap ýuwluk, C jogap çowluk, D jogap geňlik. Şunum agtygym agtygy. Hanali ödüň, ogluň, agtygym. Agtygym bolýar. Şoň agtygyň bolsa men sersan aly. Agtygym soň ýuwlugym bolýar. Agtyk ýuwluk. Indi az maglumat berip başlamalla men sana teýýär. Düşündüm. Agtygy saňa kim? Düşündüm. Agtyk. Köp neme bir o ardullaýdanda ogulgydyň kän bolsun ýa-da agtyk çowlugum bilýän. Ýöne agtygymyň ogly bolsa, agtygyň oglunyň ogly bolmaly. Oglunyň agtygymyň ogly maňa çowlugum bolýar. Agtygyň ogly saňa çowluk bolýar. Ogly. Oglunyň ogly maňa çowluk, gowluk bolýar. Agtyk, çowluk, gowluk. Gowluk, gowluk, ýuwluk, çowluk, geňlik bar jogaplar içinde. Agtygymyň ogly maňa çowluk bolýar. Oňam ogly agtyk, çowluk, ýuwluk bolýar gady. Ya gowluk mu? Agtyk, çowluk, gowluk, ýuwluk. Ne bolýar? Burdanım da agtyk, çowluk, ýuwluk bolýar. Ýuwluk, gowluk. Ya gowluk. Ba? Ogul, agtyk, çowluk, gowluk ya ýuwluk. 4 sana geçirmeliler. Yok 3 sana geçirmeliler. Ne? Agtyk, çow,
Peydalanı yok da mümkünçülük var. Ay peydalanca. Peydalanacağım. Cemleyici doğru gerek olmaz mı? Peydalanacak, şey cevap verecek diye onu öz gücüne iyi oluyor. Ha, böyle bir gerek yanlışma ne mümkünçülük olmadan. Mümkünçülük var. Ay peydalanca. Peydalanacağım. Cemleyici doğru gerek olmaz mı? Yanlışma olan mümkünçülük. Onuncu doğru cemleyici doğru kıyın olmama ama. Ay bol ya. Onu neme deli. Ben o geçmek için gerek adayım. No. Ayıpıyorsun. Peydalanacak mı? Yok la ya. Artık onu ayıran çoğuluk. Kovuluk ya yuğuluk. Artık çoğuluk. Yuğuluk. Yuğuluktur la. Yuğuluk. Kovuluk aday. Yok. Yok bol ya yuğuluk diye. Ben cevap yuğuluk. Kabul ediyor. Ağıtın sana kim ol ya? Yanlışmağın gücü peydalanma doğada. Parahat Burjayev bu soramada ben cevap yuğuluk deyip cevap verdik. Parahat. Kıyın soralardan geçtik. Qazaqlı soralardan geçtik. Benim köplenç teletomuşasılamızın tarafından bu sorağa da siz ağıtı kim ol ya diyenizde Oğluk deyip cevap veren ortamız. Onda siz değerleşimden bu sorunu doğru cevap vermezdiniz. Siz yanlış verdiniz. Doğru cevap, de cevap yuğulup ağıtını sana yuğuluğun oluyor. Cevap doğru. Ne tanıt verin. Oğul, ağıtıp, çoğulup, yuğulup, qoğulup nasıl oluyor? Evet. Ağıtı ol. Belgide değerleşimde cevap doğru. Kutluyatın değerleşimde biz birlik belgeye gelip etdik. Birlik belgide değerleşimde gımmat vakalı soğutlarımı yeri olan Kamil Market'in soğudu ütük bayraktı doğru. Birlik belgide Ağahan, Baba Muradov sizinle Livat vilayetinin yaşayıcısı yarışıya. Yönü birlik belgede soğalı geçmeden öngörtü bizden soğal sizden cevap şertimiz var. Yani siz 2 tane soğalı teletomoşaşımıza vermeli öz adınızdan. Ol 2 tane soğalın doğru cevaplarını bilen ilkinci iyileşmede Kamil Market'in 150 mantık savda kartına münasip olup Kamil Market'in dükkanlarından bu savda etmeye mümkünçülük kazanıyorlar. Cemleyici soğalımıza geçmeden öngörtü. Sen kısa sorularını teletomoşaşımıza yetireydi. Birini bir soru özüme deyis vereyim, bir soru goýaryan, geografiýadyr. Taraf hadoralına en köp bolanny näçe kiriş bolup bilýär? Gitara sadroluna en köp bolanny näçe kiriş bolup? O her hili kirişli çalýanlar bar da. Şoň üçin onuň Ondan geografiýa bilen baglanşykly. Tutýan meýdan boýunça 3-nji orunda durýan ýurt. Diyden, bu sorular beren sorularını şu köp sağlıklar ediniz. Mehman vatandaşlar, mihmanımız Parahat Burjayev'in 2 tane soğanını yeni bir yola size yetiriyyiz. Soğanlar şöyle, gitara sadrolunu en köp bolanny näçeden kiriş bolup bilýär. Şeýle tutýan meýdany boýunça 3-nji orunda durýan ýurt, haýsy ýurt. Siziň araňyzda iyi vatandaşlar, bu sorularlaryň dogry jogaplaryny bilýäniňiz bar bolsa, bize SMS arkaly öz dogry jogaplaryňyzy ýollaň. İlkinji bolup 2 soruga dogry jogap beren iýleşmez Kamil Market'in 150 mantyk savda kartyna münasip bolýar. Hem Kamil Market'in İslenlik savda merkezlerinden mut savda etmäge mümkinçilik kazanýar. Bize öz dogry jogaplaryňyzy ýollaň, biz sizden geljek dogry jogaplary gepleşigini tamamlanýança garaşýar. Hem bähleşigini häzir biz jemleýiji sowalymyz bilen dowam edýär. Jemleýiji belgimizde birlik belgini açdyk. Ağahan Baba Muradov Livat vilayatynyň ýaşaýjy siziň bilen ýarşýar. Bayrakda kim ütük bar. Sowal şeýle. Öz dogruň bilen, sadrollar bilen, sesler bilen baglanşykly soraw. Fortepiano sadrolunu en aşağı oktawy nähili atlandyrylýar? Fortepiano sadrolunu en aşağı oktawy nähili atlandyrylýar? Jogaplar: kontraktawy, birinji oktawy, subkontraktawy, şeýle-de D jogap ulaktawy. Fortepiano sadrolunu notalar bir näçe oktawlara bölünýär. Kontraktawy, birinji oktawy, subkontraktawy, mem ulaktawy. Şolaryň haýsy en aşağı oktawy. Biz size pikirlenmek üçin bir minut tap berýäs. Ategil bul men ötkärme diýişli bolansoň, aýdymda diýişin. Bunu pikirlerini oturjak kämen bilen bilýär, ýa-ni subkontraktawy. Subkontraktawy. Ol en aşağı dong edýän. Sebäbi oktawada
7 sany nota bolýardym, dogrymy? 7 nota. Hawa, 7 sany nota. Indi birinji oktawa, ikinji oktawa, üçüncü oktawa olay ýokary gidýär. Aşağı gaýsak, kiçik oktawa, ulak oktawa, kontraktawa, soň subkontraktawa. Demek jogap subkontraktawa. Subkontraktawa. Bu ýerde jogap üýtgetmäge mümkinçiligi ýok. Ýöne ýalňyş bagly mümkinçilikden peýdalanyp bilýän häzir. Jogap ýalňyş bolsa ýene-de biz bäsleşmedi. Bir gedek jogap bermäge mümkinçiligi bardy. Aýby, bunu bilýän. Näme bolsa-da jogap, jogap üýtgediň bilen dok, jogap subkontraktawa diýip biziň mehmanymyz jogap berýän. Jogap dogrymy? Fortepiano saz roluna iň aşağı oktawa nähil atlandyrylýar. Bu ýerde ikirjiňlenmäge. Ama doğru. Ya bizde hiç bir esas yok. Sen ehli zati oktawalan yerleşni doğru görnüşde bir de beýan etip berdiň, şey dip hem bäteşiňden jemleýiş towarna da dogry jogap berip ýeňiş galandyň. Şe jogap subkontraktawa fortepiano saz roluna iň aşağı oktawa hasaplanýar. Jogap dogry. Paragat bizi tüýsüremizden oktaýadyna bäteşiňizde 10 soragymyzyň 10-syna da dogry jogaplar bilen biziň bäteşiňizden ýeňişde bolmagy biz elmedama ýa-ni belläkeşiňi diýýär, arkadagy ýurdumyzda sizden diňe ýeňişlen hemra bolmagy, ardy we diýär, mehman arkadagy ýurdumyzda owadyňyz belentden belent ýaňylygyny güllýän güleşýän diýärmizi, ýurdumyzy wasp edýän, arkadagymyzyň döredip berýän mümkinçiliklerini wasp edýän aýdym sadyňyň öwrü köp bolsun. Kamil markasynyň gymmat bagasy ody. Ütük hem dediň bayramga. Utlaýat tüýsüremizden ýeňişiňi diýip. Köp sag bolat geldi. Menemne şu portfotdan peýdalanyp şular ýalyny döretmäge, okamaga, işlemäge mümkinçilikler edip berýän mehman, gahraman arkadagymyň janyň sag bolmagyny, öbüriniň uzak bolmagyny, tutýan tutumlyşanyň elmi damara wazanmagyny tüýsüremden ardy edýän. Sizde köp sag bolun gepleşiňizde çağırýanyz üçin. Oğlum paragat, gutlaýat diýip tüýsüremizden ýeňişe gutly bolsun. Elbetde mehman watandaşlar bilen 10 bir telebiýatlaşyňyz ahyrlap barýan. Paragat Turjaýew ýa-ni size iksany soralar berdi. Bir de ýygyderlikde SMS-ler gelýär, dogry jogaplar häzir biz gepleşigimiziň ahyryna kesitler. Paragat Turjaýewiň soralaryny ýene bir ýola ýatlap geçmek isleýär. Gitara sadronyny iň köp bolany näçeden kirş bolup bilýän, şeýle-de dünýäde tutýan orny boýunça 3-nji orunda durýan ýurt, haýsy ýurt. Mehman watandaşlaryň araňyzda sowallaryň dogry jogaplaryny bilýäniňiz bar bolsa bir de SMS ýollan. Iki soragyň hem jogabyny dogry jogaby bilen iýleşmez. Kamil markasynyň 150 manatlyk sowda kartyna munasip bolup Kamil markasynyň İslendik sowda merkezlerinden mut sowda etmäge mümkinçilik gadanýarlar. Bilen şeýle ýakymly pursatlarda paragat size tüýsürekden köp sag bolsun raýas Kamil markasynyň gymmat bahaly sowgady şeýle-de Rysgal mebiliň adyndan hem şu sowgady kabul etmegi haýyş edýär. Tamam. Tamam. İyi vatandaşlar. Onun bir telebiýatlaşyňyz tamamlanyp barýar. Biz tüýsürekden derk jan salgyny, maşgula awadançylygyny garaşsyz baky bir tarap Türkmenistan döwletimizi wagtly adamlar bilen öň alyp barýan gahraman arkadagymyzyň janynyň sag belent başynyň aman bolmagyny tüýsürekden ardy we diýerkime gepleşigimizi geçirip tutarýar. Elbetde gepleşigimiziň bu ýerek sany Rysgal mebil dükanyna ýaly edildi. Indi sanlarymyzda görüşýänçek, hoş, sag bolun.